Bu bölümünde tuşturama adasının yaman sahneleri vardılar ki animasyonu yaşlardan becergililer. Hiç muğabılarda Koreyalarının uydu edamağına çınçından bet bulup biliyor. Tuşturaman adasının geçen bölümünde. Arzuha. Men bir yerde teyarda etdim. Men başka bir programda caydılar paylaşmadan çürüp oladadım. Ondan sonra başaş pul men gelmişledi. Ki çınnan beter kıyın futbol. Olan tok özlerini, tokuyun ortasında özlerini havarda ortalıla deyip ulayak bilen bile koyup gitti. Onu korktular, katım garım ettiler. O içi dolu yerçallık bir qarın içine kaçıp bardılar. Ki doğrusuna aydayin ol asıl qav pikirde etti. Ahariş doktora. Ahırına qeyciler qabul ettiler öllerinin otturalarını. Ve oğlanlar olavraylın vasaylarını pöyleştiler. Yöne qeyciler onları ağladılar. Ve avraylar veren vasaylarını hembesini alıp kaçtılar. Amber charge. Yendi bir kelep bellettiler ki avadan qeyciler sağda olanlar otyanlarını. Ve ahırına bir cinayetçi Duncan ki öykütmeli oldu. Ve 3 nefer ki qıyın yerler qavvariyalları bile koyup gitti. Ne bir hayacalı bölüm madara. Doğruyma yana. Sizi sendeliğin üstündelep oturdurun. Fakat bir yerde koyunuz. Totoş, draman, adasına. Bir atam var ya, yaşmana otada, yaşmana var ya, bir hoşta geçirir, hemen de hoş geç ya. Nereye katsalana varırım, günahlarım hatta hatta. Yöne geldi kaylakın görün yar, yöne geçer da ola da, hemen de hoş geç ya. Hemen de bitir hoş geç ya. Hemen de bitir hoş geç ya. Çok olur, arım finalı hoş geldiniz. Bugün yaşayançılara her ne kadar pancake biliyamazsan pancake'in erteleği verilecektir. Bir çından iyi damaklar ki içine koyulan zatlarının mühletli geçip barıyor. Men içine 3 neferge ahirkin arasına girdim. Bir bellit ya yani bir bediş naga gerekligine. Bulya, men biliyatdım ahirine çellem qalacağımı. Yön anamman ötün ol antiqiyda qalan bolsun. Men midam oğa ananasım geliyatdı. Diş gördüm. Olçundan bol ya. Anne de vaqtda yettin. Her naga gerek bolsa pancake hava. Biz pancake yarsak. Biz pancake yarsak. Oh. Hiç utanmadı. Fakat 4 kilometre. Her neme gerek olsa iyi. Sen pancake'ime minnemeye denme. Beni ama çüçen tabağıma ayıp ya. Oh hava. Ne var da bolle. Hava, pul qav kim? Yöne biliyama ondan meter qavdan emeligine. Hedirin oturyanlar. Mandalı migraqitlan bir pöp qoğlan menen bir antiqiydir. Ondan çürüp olan ölleri ilmi çek beriller. Yani kim uçağı öz belli kim? Pancake. Eğer men utsam, kempe vonaklan satın alacak da ot verecek, ondan sonra da bir uluğun qavrı tanıtacak onu. Pancake. Men utandan sonra öz serialı mecertecek. Dünya hedirin dilinden. Mene utmayan, yani utsam ne her günün pancake bilen başlayacak. Çün ol aynı gün yani kişicik kendi yüzüne bir tava takamını dağlama. Ştada ınqat hayacanım maddi ki bir umrume bir rol. Yani ovun qav kim yöne tekkil heftelep heder velen gelmek aynı o amardet velen yeki dişen çekil yani anaktar. Belli kim tekkil heftelep oturala velen gelmek atın değil yalğını. Yöne ne tefinet güvenin nerdeligin bilenler işin ekter onu.
Ovunne yaşar parataçılığımı müesseseki dernämden çyryp çumbur tıfır zäherli gädiler dogura ýatyp. Hatta senin hemme dünya pankekleri var olsa da yendi hiç dozun olmasa on melen paylaşmayana hiç hayır yok ki. Çyndan näçe ýaşman oton ol şansyndan çürüpdir. Ýöne men gorkyan zadım onun şydyr ki her näme zaýy zatdy ýa. Şu wagtla meselem bilýärdiňmi tuwaletin oturşyk beter pankeki meňeşligine. We beter ýalta. Lep ol ýaltanyň ulgusy bolup bilýändir. Bay men tüýkürüm ellay. Goýnyň güýji ýokdur. Ol aýny bir pataçy ajdar ýanykdyr. Çaşykda taçlary belen. Belli kim hediriň ýeki güýje nahaýat tezbetligligine. Berkem şykylyklar ony başaşak geri ýyksyna. Batshaha. Arım pinala hoş geldiňiz çağalar. Biziň bejerýänçilerimiz enne size näçe eýip bermeligiň ýoluny tapmadylar. Ondan çürüp olaýtdylar. Giden oturan ýaşançylardan soraşaýly näçereki size eýip bermeligini. Görünýände görä olan kenkipler wagt bize aýtmana. Ola enki kirli, enki qyýyn, hemne enki samsagana pikirler bize berdiler. Wa olan hemmesini görersiňiz be tutuşdyraman adasynyň süýşe tırlamasyna. Ýa-da bilen başlaýar. Tra Cody, Justin, Noah, Lashana, Lindsay, Beth, Tyler, Harold, EJ, Jeff, Bridget, Duncan, Courtney, Iwa, Katie Wallen Feidi, Weber Charwoglan ki öýde ders okypdyr. Eagle. Bilan hemmesini bir-biriniň ýanyna goýýak, oňa bir oýun oýnaýak, oň atdy eger jur'atyň ma bolsadyr. Dari. Bu näme oglan oýun? Biz bir porsiýa ýerik gelip kim ýerde oýnamalymy, he? Ol gowy pikira. Gel oýnaýly. Oýunçylar nowat bilen süýşen tarlaýandylar. Eger süýşe tarlanyp ol oturan ýaşançy birisine düşse, olaýandyr. Näme eýe çekmeligini, oham birden jaýda alýaňyz. Siz bir işi öňüňiz etip bilýäňiz jaýda almak üçin ýa-da başga birini edip bilýäňiz daşarak mıňdyrmadan çürüýip. Oham ol iş etjekkä bolsak näme? Gowy pikir der ol. Her kim aşagyndan gaçsa dogruja gitýändir oturan adamlaryň eskelisine. Ondan sonra da oturan adamlaryň gaýagyna minýändir. Odan atdalyna barmaýandyr. Marshmallow almaýandyr. Bazha. Wa hemmesini meter muhim $100,000 otup bilmeýändir. Vay. Birden padalmak. Gawa. Bolya, kim teýýär inne özüni kiçeltmeden çürüýip? Ay, her näme. Gelindi başlaýylar. Hawa çağalar, garar mınjyrydyr. Men bilen başaşyp birden şert bagladyk. Her kim ewden gussa, ol $10 bermeliler. Hawa, gelin partiyni başlaýly. Duncan owynyň koltugynyň aşagyny ýala diýipdir. Gwen, ol iş özüň etip bilýän, ýa-da bir başga bir rakypyň birisine detdirip bilýän. Ýöne her näme bolsa da işdiň bir daýgadan az bir nefer başga bir neferiň koltugynyň aşagyny ýala otyndyr. Intikhab etýän adamym hederdir. Özüň melen aýny bir beseniň ýalap dünýäni görä da. Goý siziň owan. Elbetde ýetinden başga. Saňa näme diýdim men? Hem ne kıllardan da başka. Oh merde. Aw dogan. Beter yürek lawşda taslanma kusup barýatdyma. Taslam neydi ma? Emma iýikeliň näme diýende bilýäňizmi? Ol aýagyň dyrnagyn Allah ýuwaşa çykdan çeýne diýipdir. Gweniň nowatdyr. Tamagyňda galamasyn. Olaydy ýuwaşa çykdan.
Meh, hoşun geldi mi? Bitter. Yönümün bitter pikir yanladım. Trenddir. Enne gümen etmeye o seni okşasın. Keplemesen hiç kim lallimer. Oh. Herold'un yağnaqıl çeynegil adamtların çeynemeller. Men ödüm ol işe deren. Hey dost, bir çeynegil adam. Herold'un çeynegil adamsı. Bilýän, ýöne şu wagt sellem goýupdyr, etmen gowy bolmaly. Takam gowy, birazajyk miwaň ism berýär, bir mejikde portakalyň takam melen. Güýçli ol, ýöne beter miýdan. Tomsa gerek da dol. Ho, krançyň maňyzlar da arasynda ba. Birinci ganimeti ovan utyanlar. Bir kodasın vekseni elbette gerek bolsa. Ýok men gowy, sag bol. Enger pikir yanladımdan kıyın ol. Tutuştıraman adasının arım finalına hoş geldiniz. Biz bir yaşma aytyak. Eger cüretin ma olsa. Gwen, sen novatınlar. Bir bedere buğda alla koynaklarına şağın oğuy oham dur ta o ayrıyansa. Bir şime başararın o ne? Enne bir buğdulu gaydama savuk kalgı velen on başarar. Ne? Fakat şu yeter ganimetim bana ver göreyim. Min novatımlar. Her nemi gerek bolsa ederin o ne? Her nemi. İmkanı yok gördüm. Atan tıklamayın evmer istilli deyip. Migir ne kadar bit bolup bilecek. Min avval oğlunun koltuğunun aşağın yalak gördüm ha. Bağışla. Koy sesin ovan. İki kelip yediğinde beter beda. Çınıymay duatiyen. Ondan gelenime hiç mi olam yuvamak? Halim anlatırmayan kim? Fakat derdi var. Hey, bir defa halin bet bolmadı. Sen henize kavme. Hop. Sonra devru başlamaktan o hedirin halı kavvasını neçe dağa vaq berdik. Başaşpızda sandviç doğuran yanıqda. Kime kerem orapma sandviçi gerek he? Kove, bol idi, çalasam. Bilyan mı? Sen bir yatin ayı otlu çümtüklemellersin. Ha, kove, beter kove, bet görünen ağal. Ha, otlu çımtıklamak ne Ayşe? Oh, selam Cenab-ı Ay. Men fakat sen bir kişicik çömükler kancak gidecek. Ovanın ayağının aşağı ne kırılır yala. Kırılışı ayakta karadaklı değil mi? Caydan verecek. Kavu işet yana. Ortak tuvaletten miwan mecunun pudurlarını. Kor. Doğuya Bit zamana. Caydan verecek mi? Ya da onu başka bir kıyın vakta saklayacak he? Ne edecek? Ne edecek?
Eder dore. Bilýäňiz mi? Bir beter bet. Başaşpyz otturar. Z. Mümkün ne? Ola kır. Gurunýan ne sana bir tim gerek ýaly arasalmadan çürüýip boýdy. Ötün iýmini. Ha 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 wa dost. Bagşlaň dostlar. Mundam gowlar maňa düşýär-da. Bolýa, men albatr oglum. Hey dost, sen iki jaýdanma? Olaň birisine istifat bilýän. Ýede, men başga birine dettirip bilýän. Ýani birke oň hiç da jaýdasy ýok. Göwen kirhäni de aşakda odagyna galypdyr. Bir goňurdakda sen aglyň apdalyna galypdyr. Ziyan yok doğan. Men gücüğün beter bir damak söýýändir. Bir görecek nämen elleň ütiripdir. Etin takamın nereye? Bolýa, ben beter betdi. Kali. Şulan etmediği işlerge almay. Asıl ona manatı şu açalım hiç kimin daşartlan almany. O ovunun yegirim näne jaýdalan ne? Ha wa oğlan. Gwen mene hedirin hiç tatlary yok ýöne. Hiç da gaýry ýokdur. Çymbırda paky olara ýende alyrça bolsa. Hey, eger hedir daşartlamadan çürüp maňa kömek etseň, otamna tory pulumy ýardan sen menen bölüşerin. Eger utmasaň näme hom? Bir kötü donata verin. Bu gayet qawma amlet ya ha. Qabullar. Chris, men garymy maň ýarsyny oňa bagşlajak. Bolýa onna. Şonyň näme? Hey, bu maňa bir ýamanlyga. Bu asıl atdy. Gitti kanunyň kitabyny özde. Belli kim ellerini birlep men ýok etjek golýarlaryny. Ondan çürüp şu arada bir kanun molmoly kim? Bagışla, kanun ola belen. Hiç tat kanun ýok. Düşündiňmi? Yep. Başaşpyzyň galan bişirenekleriniň gargyl suwuny iç. Ini, mini, mini, header. Gallem ewe, imkan yok Lindin kellesinde bir bizzak gelýän bolsun. Au, sen menden asıl hoşun gelmeýä. Sen kelläňi başaşpada sirdarmalarsan. Näme? Beri kellalinizi. Näme diýärsiň Hedir? Şo işe etjekmi?
Ya doktor olan eskelesi mi? Saçlam! Saçlam! Beter, bet bolanı işte. Belli heder daşayıklan alle. Ne mi diyan? Ol saçım sihirdi görüyorok mu? Doğru. Yöne, sen ol işi kabul etmedin. Eğer kabul edem olsan, sen hani zekilin. Yöne her nesen oynan için neden? Nagat ahır bitkunno. Bağışla, kanun şeyle de. Sen bana hiç de kanun yok demedin mi? Dava, yöne, bir forumla çırmaşık ol. Sen oturuyan, olup diyala. İmkanı yok, ben oturuyorum. Bul ya ona, İşten vakilim sana zengurelle. Hava biliyorum, uzak siyahattır. Yeah. Hani de uzak siyahatın makaniyata. İşten çıkan işlerin hemmesinden sürüp şikayet berimden sonra. Ve inni iki nefer galle. İnni kefte görünüz kim 100 bin doları uçakka. Be totoş draman adasınna. Zuha. Kasım için egermesen pulsuz etmesem, egermesen işsiz etmesem, adım bitlerin hem guplaklan için ne?